Russiýanyň Volgograd şäherinde janyndan içiniň hüjümi netijesinde partladylan meňzeýän awtobusyň derine üýçleri dowam edýär. Resmiler partlamada ölen 6 adamyň hatyrasyna 3 gün matym eglan etdiler. Wakada başga da 30 töwerege adam yaralandy. Moskwada opozisiýanyň tarapdarlary döwlet dumasynyň öňünde ýygnanyp ýerli taýlawlar bilen baglylykdaky täze kanunçylyga garşy protest geçirdiler. Opozisiýadaky Yabloko partiýasynyň wekilleri protest şäheriniň dowamında bir printer enjamyny döwdiler. Bu demonstrantlaryň döwlet dumasynyň dowamly repressiw kanunlary çykarýandygyny öňe sürüp eden hereketi boldy. Gürjistanda 27-nji oktýabrda geçiriljek taýlawlaryň öňü tirasynda taýýarlyk işleri dowam edýär. Paýtagt Tbiliside dalaşgärleriň köp sanly posterlerine hem duş gelmek bolýar. Taýlawa 23 kandidat gatnaşýar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.